Häkim paýhas ummany magtymly Pragylyna türkmen halsynyň bayramy Mary welaýatyna da aýratyn ruhy joşgyna we eksilmejek şowkuny beslenip geçirildi. Dawranyň geçen ýeri bolan welaýatyň taryhy ülkany öwrenş muzeýiniň öňündäki meýdançada türkmen halsynyň milli bayramy münasibetli Mary welaýaty we Mary şäher häkimlikleriniň welaýat medeniýet müdürlüğiniň zenalary birleşen welaýat bölüminiň Türkmenistanyň Demokratik Agrar hemem senagatçylar we telekeçiler partiýalarynyň Mary welaýat komitetleriniň kärdeşleri arkalaşyklaryň welaýat birleşmesiniň Yaşlar Guramasynyň welaýat geňeşiniň welaýat baş bilim müdürlüğiniň bilelikde guramaklarynda Nepis türkmen halsy halkyň ruhy dünýäsi atly geçirilen bayramçylyk dawarasy giň gerimde ýaýlanlandy. Bayramçylyk çäresiniň bütün dowamyny welaýatyň medeniýet usuny usatlary gözelligiň gaýtalanmajak nusgasyna öwürlenip türkmen halsyny giňden wasp edýän çykyşlar bilen bezediler. Welaýatyň belli estrada aýdymçylarynyň medeniýet usuny usatlarynyň birleşen folklor we tans toparlarynyň ýerine ýetiren joşgyny çykyşlaryna gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň tagyllarlary bilen ýurdumyzyň halçylyk pudugyny kazanylýan üstünlikleri türkmen hallary giňden wasp edildi. Muzeýiň şäher tarapyny gurşa bilen bu bayramçylyk dawrasyna hatara dikilen aýgoýluň ýanyna gelin gyýlarmy tarapyndan milli däp desurlarymyzyň berjä edilmegi, türkmen zenallarına mahsus bolan el işleriniň halk dörejiliginiň dürli görnüşleriniň görkezilmegi, hemem bagşy sazanylar tarapyndan halk gaýdymlarynyň we halk desanlarynyň ýerine ýetirilmegi tesirligi bilen tapawutlandy. Bayramçylyk däwreleri welaýatyň ähli etrap şäherlerinde ýaýlanlandyryldy. Ýokary gurumçylykda geçirilen bu däwrelerinde medeniýet sunuat usatlary şeril lawazly aýdym saatlaryny döwrewap çykyşlaryny usatlyk bilen görkezdiler. Olarda watanymyzyň asudalygyny we bagtyarlygyny putulandyryp dünýä ýüzünde parahatçylyk öpçün etmek baş maksat edilýän arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan döwlet ähmetli işleriniň halkymyzyň göz gowunjy bolan nepis halylyň milli el işleriň wasfy uly joşgyny beýan edildi. Milli gymmatlyklaryny hemme taraplaryndan öwrenip dünýä ýüzünde däwralandyrmakda nusgulyk işleri durmuşa geçirýän zenan mertebesine belen sarpa goýan gahrman arkadamyza hemem arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözleri beýan edildi.